Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. İmam Nevevi rahimehullah Et-Tibyan fi adabi hamletil Kur'an adlı eserinde şeýle diýär: kalbyň dermany beş zatdyr diýär. Birincisi düşünüp Kur'an-ı Kerim'i okumak, ikincisi agız beklemek, üçüncüsi gece namazy, tehajjud kılmak, dördüncüsi seher wagty ýalbaryp Allah Teala doga dilek etmek, beşincisi salih, ýagşy zada, gowy kişiler bilen oturşmak, söhbet etmek diýär. İmam Nevevi rahimehullah şu beş zat kalbyň dermany diýär. Diýmek näme musulman doganlar imanymyzy güýçlendirip durmak üçin, kalbymyzy janyny tutmak üçin, kalbymyz gaflata düşmez ýalak, kalbymyz post tutmaz ýalak her bir musulman şu beş zada üns bermeli. Birincisi näme? Düşünüp Kur'an-ı Kerim'i okumaly. Her bir musulman pesinden namazy dogry boljak derejede namaz surelerini bilmelidir. Fatiha we kiç sureleri namazyny berjaý eder ýalak okumaklygy öwrenmelidir musulman doganlar. Eger bilmeýän bolsak şu günkunna mümkinçilikler kän, hökman suratda ugurna çykyp musulman kişi Kur'an-ı Kerim'i okumany öwrenmelidir. We haýsy dille düşünýän bolsak, anamdar Kur'an-ı Kerim'iň terjimesini alyp Kur'an-ı Kerim'iň manysyny bilmelidir, öwrenmelidir, okumalydyr. Näme maksat bilen öwretlenmek üçin, höküm bermek üçin däl. Çünki Kur'andan höküm çykarmak alim ulamalaryň işi. Emma adaty musulmanlar Kur'an-ı Kerim'i okumalymy? Okumalydyr. Näme maksat bilen? Öwret almak üçin. Cennetten, cehennemden Allah Teala habar beripdir, namaz kılıň diýä, orada tutuň diýä. Allah Teala'nın tawhidinden, birliginden habar berýär. Kafirleriň başyna geljek azaplardan habar berýär. Diýmek, näme musulman doganlar öwretlenmek üçin her bir musulman Kur'an-ı Kerim'i okumalydyr. Allah Teala bize Kur'an-ı Kerim'i indirdi. Näme üçin? Okap öwret almagymyz üçin. Bize ýol görkezji bolmakly üçin öwretdi. Kur'an-ı Kerim'i mahmala dolap, tekçäň üstüne goýmak üçin däl, ýa-da owadan edip ýazyp diwarlara asmak üçin däl. Kur'anyň asyl maksady musulman doganlar biziň Kur'ana düşünüp amal etmekligimiz üçin, ondan öwret almagymyz üçin we biziň şu ýaşaýyşymyzda bize ýol görkezji bolmakly üçin Allah Teala Kur'an-ı Kerim bize indirdi. Şonuň üçin her bir musulman Allah Teala'nın kelami, Allah Teala ýedi-gat asmanyndan maňa şunu ugradypdyr. Öz gatyndan maňa şunu indiripdir. Näme diýär? Men Alham okaýan, näme diýän? Ihlas surasyny okaýan, näme diýän? Nas Falak okaýan, näme diýän? Şolaryň manysy näme kädip her bir musulman gyzyklanmalydyr we öwretlenmek niýeti bilen Kur'an-ı Kerim'i okumalydyr musulman doganlar. We käbir adaşan kişileriň adaty musulmanlara Kur'an okumak bolmaýar, Kur'anyň terjimesini okumaň diýip Kur'an-ı Kerimden daşlaşdyrýan adaşan insanlar bardyr. Olara da allanmaly däldir. Diýmek, nämeken kalbymyzyň dermany Kur'an-ı Kerim'i düşünüp okumak. İkinci zat näme diýdi İmam Nevevi? Agyz beklemek. Yani Ramazan ayından daşgary nefil agyz beklemek. Mysal üçin hepden 1-nji 4-nji günleri, aýdan 3 gün, ondan daşgary hem juma gününden başga günlerde İslam wagtymyz musulman doganlar nefil agyz beklep bilersiz. Mysal üçin şu wagt Rajab aýy. Haram aýlardan bolanlyk üçin başga aýlara garanda bul aýda edilen ibadetler has faziletli, has sogaply. Şol aýda bize sogap gazanyrjak faziletli amallaryň biri musulman doganlar başaranmazdan köprek agyz beklemekdir. Bundan sonra gelýär Şaban aýy. Şaban aýynda hem agyz beklemek faziletlidir, sogaplydyr. Diýmek nämeken musulman doganlar, musulman kişi diňe Ramazandan Ramazana agyz beklemeli däl, başarandan her hepde aýdan 3 gün başarandan nefil agyz beklemelidir. Üçüncü zat näme? Musulman doganlar kalbyň dermany gije namazy, ýani tehajjud namaz okumak. Käbir doganlarymyz soraýa tehajjud namazy nädip okumaly diýerler. Musulman doganlar tehajjud namazy okumak ýeňil. Erte namazyň 2 rekat sünnetini nähil okuyan bolsaňyz, tehajjud namazy şonuň ýalak okulýar. Her rekatda Fatiha surasyny okuyan, Fatiha surasından sonra haýsy surany bilýän bolsaň şonu okumaly. 2-2den näçe rekat okasymyz gelse musulman doganlar okap bilýäs. Has sogaplysı haýsy musulman doganlar? Has sogaplysy gijeň 3-nji ýarymynda ýatyp durup okanymyz has sogaply, has faziletli. 4-nji zat näme musulman doganlar? Seher wagty ýalbaryp Allah Teala doga dilek etmekdir. Ýani seher wagty diýänimiz selerlik wagtynyň öň ýany, gijeň 3-nji ýarymy. Käbir wagtlarda musulman doganlar doga dilek etmek, doga dilegiň kabul bolmagyna has ýaqin hasaplanýar. Şolaryň birim gijeň 3-nji ýarymy seher wagtlarydyr. Ana şol wagtda köprek doga dilek etmeli, Allah Teala ýalbarmaly, Allah Teala'dan bagşlanma dilemelidir. Her kimiň ýatan wagty özüň turýan, täretini alýan, rekat tehajjud namazyny kyl. Ondan soň Allah Teala ýalbar, dilek et, göz ýaş dök, bagşlanma dile.
Näme isleň bolsa Allah Taala'dan dile. Hukman Arap diline doga dile etmek şert däl musulman dogunlar. Arapça doga dileler, sünnette gelen doga dileler bilýän bolsaň has gowy, eger bilmeýän bolsaň öz dilim bilen ýalwaryp Allah Taala dile bermelidir. 5-nji zat musulman dogunlar salih, ýagşy zada kişiler bilen oturuşmak, sohbet etmek diýdik. Bize Allah Taala'ny ýatladýan, Allah Taala'ny zikir edip durýan, ahireti ýatladýan, halal haram ýatladýan, iman tawhid ýatladýan, sünnete ermeklik ýatladýan kişiler bilen musulman dogunlarymyz bilen oturuşup durmaly. Ahireti ýatladýan kişiler bilen köprek oturuşup durmaly musulman dogunlar. Hususan hem şuun kunna bizi gaflata düşürýän zatlar kän. Şol gaflata düşmezlik üçin musulman dogunlar Allah Taala'ny ýatlap durmaly. Allah Taala'ny ýatladýan kişiler bilen takwa musulman kişiler bilen gatnaşyp durmaly, oturuşup durmaly, peýdaly wagzlara barmaly. Diýmek näme musulman dogunlar ine şu 5 saat İmam Newewi diýär kalbyň dermanydyr diýär. Alhamdulillah rabbil alamin.